Draý draý kelle. Eşdilýärmi? Kaka eşdilýä, eşdilýä meni. Gel-le 11-nji mikroraýona, ortaky swetofor, Kotovskiň gapdalynda. Dadylýan-a. Kaka men geldim içinde, içinde men. Näme? İçinde men magazynyň. Aý. O nädip geldiň-ä oglum? Kakajan, Ýagy orus aýalyň yzyndan ýöräp barýarkaň zybyrt girdim-dä. Ýuwaşok, şu wideony ejeň göräýmesin. Klasdaşymdyr şuň aýdany, klasdaşym Ženka. Kaka, bärsi gowy eken. Bagdan, dadyp bolýa dadaňdan, oglum. Kaka, dadybermelimi zatdan gitdikmi? Daway. Dadyber oljum. Bolýar kaka. Agam diňe dadyp bolýandyr. Alyp gitmek bolanok. Bilýän, bilýän, sizi barlap göreýin diýdim. Seni barlap görýär. Kaka döwüp beräý-de. Datmaly, datmaly, dat, dadýas biz diňe dadýas. Özüň döwüp bilmeseň bar-a oglum. Seňkini tutyp şeýdip döwüp beren bormy ikisinem? Nämemi kaka? Hozjagaşjagy. Hozlar köp-leý kaka. Hozlar köp-leý. Köp däl, ikisi bar eliňde. Salowmaleýkim agam. Waleýkim esselam. Ördüňizmi sagaman? Ha, magazynyň eýesi geldi. Kaka tur. Näme boldy oglum? Klientmi? Ýok, biz dadyp bolduklaý. Tur, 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 eýesi geldi, boldy. Geldimi? Hawa, ýör, boldy, dadyp bolduk. Hemmesinden datdykmy? Aý, paçti hemmesinden datdyk, nawerno. Datdyk, dadandyr-da hemmesinden. Indik gelmeli towarlardan datdyk öýdýän, a? Hoo, indik gelmeli towarlardan datdyk. Hiç zat gerek-dä, ýanymyza salyp oturma jigim. Ýör, ýör, kaka. Sen gidiber, ýene men birine dadyrjak. Bolýa, kaka. Sag boluň. Kakam bir hili utananogam. Men-ä on günjük boldum, olam on bir, on iki gün boljak bolýa. Utansyz-ow kakam. Agam, ogluňyz hany, görnenok-laý? Gitdi oglum. Hä, näme üçin? Aý, dadyp bolandyr-da. Aý, biziň towarlarymyz kän-ä, on günjük oturyp doýaýdyňyzmy? Onda yzyna çagyraý onda oglum. Bir ýyl otursaňyzam kän biziň towarlarymyz. Şeýlemi? Onda oglum tohumyny çagyrar. Simbat!